Hormatly adamlar, ene bolsa yurdumyzyň vilayetlerini we paýtagymyz Aşgabat şäherine şugun 15-nji martda saat 20-den 16-njy martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistany howamy umutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup günnägden telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus ötüşen mayl, gündüzüne 11-16 gradus mayl bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup günnägden telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus ötüşen mayl, gündüzüne 6-11 gradus mayl bolar. Marı vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup Demir günnägden telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus ötüşen mayl, gündüzüne 10-15 gradus mayl bolar. Lebap vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup Demir günnägden telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus ötüşen mayl, gündüzüne 9-14 gradus mayl bolar. Daşy vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup günnägden telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 0-5 gradus mayl bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup günnägden telesekunda 8-11 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 0-2 gradus sowuk, gündüzüne 7-9 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 16-syna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň qadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz paslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban ilişler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.